Hemejede salam, ben Altın. Havarsız galmy gepleşemediň 185-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, nesip bolsa inniki bölüm gül bilen bileje alyp baryp täze ýylyňyzy gutlars. Dostlar, biz görýäs entem araňyzda agza bolman görýänleriniz we agza bolmadyklar agza bolsa biziň öňe çykmamyza uly kömek bolar. Sizin gollaryňyz bilen nesip bolsa 100 000 agzany geçers we Türkmen YouTube'una ilkinji kümüş logosyny alars. Dostlar, klip täzeliklerine täze ýyl şowkuny bilen başlaýar. Elbetde Sefot Jumaýew täze ýyl. Hoş geldin täze ýyl. Hoş geldin täze gün. Garşylaňa ýa-baba. Gelli bizi gutlamana. Inniki klip Farhat Öräýewden Gissem Nirelere. Farhat kliplaryň ýygyny özeňe tügeleme ösüş we bu klipiňem çoňur manyly senaryoda. Odanca aylara betçek klip hödürläpdir. Nervi yaman. Eşdäňmi gyzlarda nervi yamandyr. Elim açık del yüreğim açık. Ne kelimek sev ýagdaýyny çek. Sen kime gaply kime pişik. Men ki ýalan bolan bolsun üç köşük. Otadın dokumy ýalan. Bir üçün ýöne ýagatan. Muly çydasam çydamasan. Alim aman ýene bir komediýa klip hödürläpdir. Uklamadyňmy? Gecen yerdin can oklamadın mı? Köçendi meni yar oklamadın mı? Gecen yerdin can oklamadın mı? Köçendi meni yar oklamadın mı? Hip hop dünýäsinde Blaze bilen de Graf täze klip hödürläpdir. Şeýle ýaşasam, girsem bu batagaşy. Deňme maňa bakly ýaşasam. Aydınlarım bakı yaşasın. Ilham nereden Täze ýylyň öň ýanynda ýene bir täzelik Awadan Halmamedowa men başga bilen. Seni çıngas ýamy, garasaň elýämi. Seni kaynan ýanmy, men başga bilen bilýämi. Seni çıngas ýamy, garasaň elýämi. Inniki täzelik cover aýdym sülgün galan bar. Deli könglüm yörgüdeni vatana. Deli könglüm yörgüdeni vatana. Hay gelo. Ihlas Dadaýew konsertden klibi Nuranam. Şu aýdymçy köprek täzelik hödürlese säýä setinde üýtgeşik labzy bar. Gülçinin her günüm dine sana bağlı. Sen bilen aylan ya damarımın kanı. Uğraşan gözlerim seni görmezse taşımayı Dostlar, YouTube bilen tamyzda saýlawlar intem dowam etdi. 2022-nji ýylyň iň betlerini siz saýlaýaňyz. Saýlamadyklar bar bolsa hökman geçip saýlaň. Empo şajygyna beýler bilen başlaýas. Jüýjem, bu aýdymy TikTokçular üçin öýtgen. Jüýjem seni yersiz ýere howmak. Seni hiç yaramaz häsiýet görmek. Näme üçin sen diýen men söýmek. Pişecek başga jyjylçyklary giýmek. Ýene bir Empo aýdymy Batyr Muhammedowdan bile bilmedim. Haf kişiliktin lelem bak yardım sana. Nem için bak yanımı bile bilmedim. İyice günlüz dıyman yatlap ya. Instagram täzeliklerinde Firuzanyň täze aýdym çykdy. Söýdirýän meni. Ana şol aýdyma täze mood beýja.
içeriklerine gelenmizde Muhammed Amerikadan Türkiye gelipdir ve köp garaşman podcast edipdir. Şu yerden geçip görüp bilersiniz. Hayır, ben Gomada. Hemmeňize salam dostlar, Gomadalanyz. Bugün Muhammed Tülen podcastımız var. Kyndandan geçmeye taýindim. Ýöne maksadyma ýetem. %99% şular bolmaýar diýseler de men Inni gelýär könleri ýatlaş aljymyda DJ Bega'dan Prinsesam. Tanımadım ağıylan içine bugün geçene Hanı tanşalı, hanı tüşülü Sevim yanmasın benim içimde Beni yakınını almadı Bana tüymeye de koymadı Yok mu sönümün pedası Bana teredene gülmedi gülmedi Sen ovadan Prinsesam sen ovadan Yine bir könler ýatlaly Ağaly Mamedov Maýajan. Know the best stomp those fly. You don't say blade. Blade coast against rock the rain. Jump, don't afraid. They stomp against stop my attack. Gecem yarında, bahar çağında Gördüm ödünü, sil bağında Bulutsun gel yer, mıdam yanında Adın aydayın, aydım sazımda Mayacan yaktın beni Inni gelýär tesirleri okuma şarjymyda. Ilkinji tesir ýazyp baýrak gazanan dostumuz Safket Hayitov. Men birinji nakaneste. Hawa siz birinji bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz altın ýylla 88-62 bir taraplyk bayramyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun, siziň bir taraplyk bayramyňyz gutly bolsun. Ýöne geçibem gitdi, geçen hepde diýmelik. Yine bir tesirimiz yine Safket Hayitov'dan. Mecid tama işinizi üstünlük arman yadıman däkmek çekýäňiz Allah'jan toprak diýip tutanýyz altyn bolsun. Köp sag bolun ikinji gedegem tesir ýazanyňyz üçin. Inni gelýär soňky tesirimize Aman Ahmedov 3677. Mecid tama salam Germaniýanyň Şwer şäherinden. Bizem size köp salam ýollayýas. Ve tügeleme son kuwatlar her şäherde türkmen doganlarymyz bizi görüp ýazýan ekenler. Hemmejaňyze salam. Dostlar, inni gelýär bölümimiziň soňuna. Bölümiň başynda aýdyk geçişim ýaly inniki bölüm nesip bolsa gül bilen bileje alyp barar. Dostlar, näme etmeň like koýmadyklaryňyz bar bolsa kanala like koýmaly, agda bolmadyklar bar bolsa agda bolmaly. Onda näme dostlar, inniki bölümde görüşýänçä özüňize gowja seredin. Hoş sağ olun. Näme? Ağamızı intayam azda bolmaly görýär. Sen giç kalıp geldin. Ben giç kalıp gelim ok. Sizin gollarınız ile nesip bolsa yüzümün ağlarını geçersin. İlkinci YouTube karşım Allah'aşım. Benim şey yanlışım benim. Elbette. Abi gittirsam ben aytıp bilmeye. Tövbe estağfurullah. İşte kıyıdardı nerv yamandır. Kilo aradım. Sana? Gayip dur demişlerdi dursun. Lablaze bilen. Lablaze. İhlas Tataev konsertten klibi. Bilebilmedim. Inni gelýär könleri ýatlaş adamda. Ölüp bar ýata şu an. Ölüp bar ýata. Yine bir de zaten baktım. Indi gelýär könleri ýatlaşanjy. Bolle bir düýün çaldırman çektin Yaz bile bu. Bir de beyip durma elin kisene. Ya da. Ya da dinle şurada 3 saat kaldı söz aldım. Çık git